Gepleyer Adatlyk radiosi. Hepdäniň jeminiň leýartyny. Gepleşikleri Pragadak studiodan men Ýogşan Anurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Adatlygyň web saýtyna iň köp okulanlaryň we iň köp dinlenenleriň başyny Türkmenistanyň prezident saýlawlary, bütün wize bültenleri Serdaryň wagtine üýtgetdiler diýen atlan çap edilen habar çekýär. Merkez Saýlaw Komissiýasy Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň saýlanlan prezidenti diýilip ikrar edildi. Giň Eýran saýlaw düzgün bolmalarynyň fonuny saýlaw topary Serdar Berdimuhammedow ýeňiji iglan etdi diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem köp okully we köp dinlendi. Merkez saýlaw toparynyň saýlan netijelerini iglan etmegine garaşylýar. Moskwa Aşgabat aralygyny göni uçar gatnawy dikeldiler diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Aýlygy nagdlaşdyryp bilmek üçin 2 gün banka gatnamaly. Abaşanyň döwlet departamenti Türkmenistany erkin, adalatly we bäýatleşikli saýlaw ulgamy üpjün edilmedi. Ekrançylyk yerleri ellerinden alınyan kärenliçi daýhanlar arz şikaýetlerini eşitdirmekçi bolýar diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde türkmen görnüşleri 11-nji hepde atly fotosergimiz iň köp görülenleriň başyny çekýär. Açyk söhbet, daşary ýurtlardaky türkmenler saýlamak we saýlanmak hukuklaryny talep edýärler. Ukrayn pianineçisi öýüniň harabalyklaryna Chopin'in eserini soňky edek ýerine ýetirdi. Kiýewde gaçyp atalgada çağa dogurmagy kömek edýän akşer bilen tanşyň diýen atlan çap edilen videolarymyz hem bu hepde iň köp görülenleriň bäşligine girdi. Gepleyer Adatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini Türkmenistanyň gelen soňky maglumatlar bilen dowam etdirýär. Öňkü ýyllaryň tejribesinden belli bolşýaly, döwlet eýçiligindäki türkmen medeniýeti ýaşaýjylara ýurt içindäki tebigi hadiseler, ýerlenmesi, suw joşmasy, ýel harasat, tupan howp hakynda hem maglumat bermeýär. Bu ýagdaý ýurtda häkimiýetiň atadan ogla geçýän wagtynda hem dowam edýäni meňdeýär. Şol wagtda häkimiýetleriň bu hili habar, maglumat gadaganlygynyň arkasynda nähili mantygyň, logikanyň bardygy belli bolmagyny alýar. Belki de bir Aşgabatdaky hökümetiň tebigi hadiseler resmi taýdan tasdiklanan ýagdaýyna garaşylmadyk we adatdan naşary ýagdaýlar netijesinde ejir çeken maşgallara berilmeli döwlet kömegini bermäge ýagdaýynyň bolmalylygy bilen baglydyr. Adatlyk bu hil soraglary türkmen häkimiýetlerinden hiç hili düşündürüş alyp bilmeýär. Bu temany Balkan sewtine gelen sil suwlar we olardan ejir çeken maşgallar baradaky maglumat bilen kärdeşim Sehra dowam etdirýär. Hormatly Balkanlylar, belki bu tebigi hadise barada siz hem adatlyga öz başdan geçirenleriňizi habar berersiňiz. Balkan welaýatynyň Bereket etrawynyň käbir owularyna sil geldi. Sewitde 50 töre hojalyň öýüni sil suwlary basty. Bu waka Türkmenistanyň dürli sewitlerinde güýçli ýagyşlaryň ýagmagynyň we howa maglumatlaryny çap edýän neşiriň ýurdun käbir sewitlerinde suw joşmalarynyň ähtimallygyny duýdurmagynyň ýa-da gabat geldi. Bu ýagdaýlar barada Adatlyk radiosynyň habarçysy sewitden maglumat berýär. Etrawyň Uzyn suw, Oboy, Kanay owularyna şeýlede 8-nji we 10-njy atly dağ etek owularyna orta hop derejesindäki sil suwlary geldi diýip yerli ýaşaýjylaryň ençemesi 18-nji martda habarçymyza gurrun berdi. Olaryň sözlerine görä sil suwlary iň köp 10-njy atly oba diýan ýetirdi. Bu ýerde 50 töre ýaşaýjynyň öýüni suw basty. Netijede onlarça maşgala öýlerini terk edip wagtlaryň dogan garyndaşlaryna göçmeli boldy. Sil suwlary ekerançylyk yerlerine şol sanda oba ýaşaýjylarynyň buğday, ýasky soğan we yer alma meýdanlaryna hem yaramaz täsir ýetirdi. Habarçymyzyň we yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä sil suwlarynyň gelmegine sewitde soňky 4 gün bäri ýagýan güýçli ýagyş sebäp boldy. Ýatlasak soňky günlerde Türkmenistanyň dürli sewitlerinde şol sanda paýtaht Aşgabatda we Mary welaýatynda ýygyderli ýagyş ýagdy. 17-nji martda Aşgabatda habarçymyz şäheriň ençeme köçesini ýagyn suwlarynyň basandygyny, jemaat hojalygy gullugyna degişli edaralaryň işgärleriniň köçeleri ýagyn suwlaryndan arasy
sassalamak tagallalaryna garamazdan munun o diýen başa barmaýandygyny habar berdi. Galberside howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnal neşiri 17 martda Köpetdağyň dağ eteklerinde we dağlyk yerlerinde Ahal we Lewap vilayetleriniň käbir sewitlerinde şol sanda Aşgabatda güýçli ýagşyň ýagmagyna garaşylýandygyny habar berdi. 16 martda çap edilen maglumatda munun dağ çeşmeleriniň we wagtlaýyn akymlaryň boýunda suw joşmalaryna sebäp bolup biljekdigi hem duýduruldy. Bu ýagdaýlar barada Türkmenistanyň Oba hojalyk we daşky gurşawy gorumak ministrliginiň hidrometeorologiýa baradaky gullugynyň resmi web saytynda hiç zat aýdylmaýar. Türkmen häkimetleri asuda ilaty gapyl basyp biljek tebii hadisalar barada öňünden ýa soňundan habar bermekden adatça saklanýar. Soňky ýyllarda, hususan da 2020-nji ýylda Türkmenistanyň dürli sewitlerinde güýçli ýagyşlaryň ýagyp, sil suwlarynyň gelmegi we munyň ýaşaýyş jaýlaryna zeper ýetirip, adam pidalaryna sebäp bolmagy bilen bagly tebii hadisalaryň ençemesi ýüze çykdy. Bereket etrawynyň oba ýaşaýjylary mundan 2 ýyl ozalky gelen silin netijelerini dolu dikeldip yetişmendiklerini aýdyp, häkimetleriň ne ozalky ne de häzirki tebii hadisada özlerinden habar alyp goldaw berýändigini aýdýarlar. 2020-nji ýyldaky suw joşmalarynda adam pidalary hem boldy. İlatyň mal garasy şol sanda düýeleri, sygyrlary, goýunlary, geçileri we tovuklary haram öldü. Döwlet jaýlary gazmak üçin ekskavator hem berip bilmedi diýip bereketli ýaşaýjy anonimlik şertinde 18 martda aýtdy. Adatça bolşýaly döwlet media serişdelerinde bereketiň obalaryna gelen sil we onuň ýaşaýjylara ýetiren ziýanlar barada hiç ýyly maglumat berilmeýär. Bu barada Türkmen şol sanda bereketiň häkimetleri hem dymýar. Adatlyň 18 martda bereket etrap häkimligi bilen habarlaşmak synanşyklary hem netije bermedi. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini Türkmenistana geçirilen erki prezident saýlawlary we oňa daşary ýurtlardan alternativ kandidat hökmüne gatnaşmaga finansan türkmen aktivistleriniň bu tejribeden çykaran deslapky netijeleri bardaky söhbet bilen dowam etdirýär. Odal hem habar berilýär, Türkmenistana geçirilen erki prezident saýlawlaryna resmi maglumatlary görä iş başyndan çekilýän prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow 73% goly şeherli. Emma adatlyň yerli habarçylary raýatlar bilen urlaşyp saýlawda köp sanly düzgün bolmalara ýol berilendigini habar berdiler. Ýöne muňa garamazdan Serdar Berdimuhammedowyň 19 martda prezidentlige dawarary kasam kabul edip derhal işe girişjekdigi, ýagny öz kakasynyň ornbasary wezipesinden onuň ornuna geçjekdigi, prezident boljakdygy ma'lum boldy. Adatlyk ýurtda häkimiýetiň atadan ogla geçirilmeginiň fonuna Türkmenistanyň durmuş meseleleriniň täze ýolbaşy tarapyndan ne derejede çözülip bilinjekdi we bu ýagdaýlara eýýän belli bir tejribe toplanan aktivistleriň nähili garajakdy barada prezidentlige dalaşgar bolmaga finansan aktivistleriň biri Nurmuhammed Anaýew bilen söhbetdeş boldy. Bu söhbetdeşlik Türkmenistanyň inaugurasiýa dawarasynyň bir gün öňünden ýad edildi. Hormatly dinleyijiler, söhbetdeşligimizi dinläp Türkmenistanyň prezident saýlawlary, şoň bilen birlikde halk bilen häkimiýetiň arasynda gatnaşyklar, ýurdun geljegi barada siziň hem öz pikirleriňizi, garaýşlaryňyzy aýtmaňyza garaşýar. Nurmuhammed inhe görüşümüz ýaly Türkmenistanyň irki saýlawlary bolup geçdi. Ýöne bu saýlawlaryň bir üýtgeşikligi daşary ýurtlardan özlerini ýa-da öz eginleşleri tarapyndan dalaşgarlygy hödürlän adamlar hem öz pikirlerini, öz ideýalaryny halka ýetirmäge belli bir derejede mümkinçilik tapdylar. Garaşsyz neşirleriň üstünden, sosial metodyň üstünden. Şoň bilen birlikde de bu gedekki saýlawlar Türkmenistanyň taryhy nähili bir başga görnüşde girdi. Bu ýerde alternatiwlaryň bardygy hakynda hem belli bir pikirler döredi jemgyýetde de adamlarda da. Siz hem şol hereketleriň içinde bolduňyz. Indi şol hereketlere goşulan adam hökmüne, onda da şo 40 ýaşlylar diýilýän nesilden şo herekete goşulan adam hökmüne özüňiziň şu geçilen, şu görülen zatlardan çykaran netijeleriňizi paýlaşsaňyz adatlyň dinleýijiler bilen. Siz näme pikir etdiňiz, näme netije gördüňiz şu eden hereketleriňizden ýa-da beýle aktivistleriň
eden hereketlerinden şu saýlaw bilen baglykda sebäbi Türkmenistanyň ýagdaýlary bilýäňiz, Türkmenistanyň saýlawlaryň nähil gutarjakdygyny hem bilýäňiz, emma şoňa garamazdan siz synanşyk etdiňiz. Şu synanşykdan nähil netijeler çykardyňyz, nähil netije boldy. Düşünje babatda, garaýyş babatda umumyň nähil netije boldy, näme gördüňiz? Netije boýunça gysga saýsak, biziň raýatlarymyz, ýerleşlerimiz şuna çenni, hatta biziň alternativ medeniýetlaryň üstünden, sosial medialaryň üstünden biz öz pikirlerimizi aýdamazda, biziň ýerleşlerimiziň Türkmenistanyň baş tutanyny Hudaýa deňär derejesinde pikirleriniň bolanyny gözýetirdik-de. Inni bolyn, diýmek ol gatyr olar ýaly wezipe däl eken, ol aslynda halka hyzmat etmeli wezipe eken diýilen düşünje öwrüli adamlarda. Onuň üçin hem adamlarda has beter aktivlik görkezip başladylar. Alternativ saýlawlar geçirildi, oňa gatnaşyklar, oňa gatnaşmaga çağırışlar edildi. Diýmek, ýerleşlerimizde inni şoňa biziň özümizden birazjyk goşmasak, siýasatyň öz-özünden düzelip gitmejegine de bir ynamlary boldy, tejribeleri boldy. Gördüler biziň türkmenlerimiziň başyndan bir giden hadisalar geçdi. Bu hadisalar gözleri bilen özleri saýat doldular. İstanbul'dakylar, Ukraina'dakylar, Rusyakylar, özleriniň sosial problemalary, pasport problemalary, şular hemmeti adamlarda diýmek, eger şu wezipe halka hyzmat etmeýän bolsa, şu wezipedäki boşadyp gitmeli, ýerine basaryan adam geçmeli diýilen düşünje geçdiler. Bolmasa, düýne çenni ony Hudaýyň wekili ýaly görüp gören, oňa dil ýetirmek bolanok, oňa hiç söz aýtmak bolanok diýilen düşünjede geçdiren illetlerimiz bar eken. Biz soňa göçürdik we soňa minni agla we ölewi pikirlerini ütkötdiler we häzirki saýlawlardan hem Hasan Meter başga bir zada da göýetirdiler. Bu saýlawlarda galpyklar boldy, gözleriniň öňünde boldylar, hatda gidenlerine eýem eline Serdar Berdimuhammedowyň adyna pitçe goýulan bültenleri alanlar gördüler. Özleriniň hakykatdan hem eliniň biliniň güýjü bilen gazanmaýanlyklaryny gördüler. Bu zatlaryň adalatsyzlygyň ýene bir adalatsyzlyk dowurjagyny, bu ýalňyşyň ýene bir başga bir ýalňyşyň dowurjagyny gözýetirdiler we adamlarda eýemden bir näýlelik göredi. Alternativ saýlawlar bolmaly, hakykatdan hem biziň isleýärimiz bolmagy üçin biz biraz görüşmesek bular öz-özünden wezipen goýup gitjekkel, bular bize hiç çilek oğul görkezekkel diýilen düşünjäni ýerdiler. Onda siz öz maksadyňyza belli bir derejede ýetipsiňiz da, şeýlemi? Belli bir derejede ýetdik. Hatta men size şunam aýdaýyn. Çıkışlarda, sosial ulgamlardaky, platformalardaky öz çıkışlarymyzda başlarda men şu ýola başlanymak üçin öz tejribemden aýdaýyn. Men köplenç maňa gelip sora berýärdiler, men jogap berýärdim. Köplenç soru maňa göneltýärdiler. Inni adamlar gelen efire gatnaşanlar bize jogap bermäne de maýl beren oklar. Özleri men jogap berjekdim, men jogap berjek. Ýani adamlar nihas işçilik, aktivlik görkezýärler. Hatta bize gezegem beren oklar diýse boljak. Onda siz bu hereket bilen belli bir derejede inniki saýlawlaryň has adalatly ýa-da has açyk geçmegine belli bir orun ýa-da yer baza döredipsiňiz da. Şeýle bolup görnýär-de siziň pikiriňizce netije. Hakykatdan hem şeýle ýerleşlerimiziň içinden, hatta Türkmenistanyň içinden jaň edip gollaýanlyklaryny aýdýanlar bar. Hiççilik tanamok, hiççilik tanamayan ýerleşlerimiň ýöne IMO arkaly esasan Türkmenistanyň IMO işlän soň gollaýas agam dogry edýän, hak edýän diýenler bar. Hatta o taýda hökümet işgärleri bar. Men nemelerini aýdyp biljekkel, haýsy wezipelerde ýöne ýöne şolaram jaň edip hak edýän, dogrusyny edýän şeýtmeli bular, bolmasa bular bize goýun beren oklar. Ýöne şüýasa gelip no bolsa durs onnomno diýip özleriniň näýleliklerini bildirip bize hatta siziň efirleriňiziň netijesinde ertesi Türkmenistanyň içinde täwirdatlaryň ütgenliklerini aýtdylar. Ýani azy gönümçüleriň göçlerini bir mysal üçin efirde agdasak, bu netmäke Türkmenistan hem soňra reaksiýa bildirip aňarda täwirdatlar bol etmek bilen ýa-da şonary kemçiliklere seretmek bilen bolýanyny gördüler we munyň täsirini gören soňlar Hasan Meter ananyp başladylar. Nur Muhammed, bir soru weresim gelýär. Öňkü prezident ýa-da Gurbanuly Berdimuhammedow ýa-da Sapar Murat Niýazow saýlawlarda gaty uly netijeler gazanýardy. Ýagny şu 100%-iň bäri ýannaky netijeler gazanýardy. Emma Serdar Berdimuhammedow şu resmi maglumaty görä, olara garany, öňkülere garanyna has az netije gazandy. Ýagny 73% goly hesalanlygy aýdyldy. Bu tapawdy näme bilen düşünürip biljeksiz? Şu garşylyk bilen baglymy ýa bu dogrudan şeýle bolan roý diýersiňizmi?
bir garşylyk bilen bagly. Çünkü biz şunu öyle islerimizde de aýdýas. Siz näme başardyňyz, näme iş başardyňyz diýerler. Bizim olmanly Serdar Berdimuhammedowyň 90 götürüm, 97 götürüm bilen paýlawy gazanmanlygyny, olmanly 73 bilen gazananlygynyň suutnamaty hökmünde Türkmenistanyň hem bizi dinleýänligini görkezýär. Ýani şu den raýatlary eger olar görmezlikden gelip 95 ýa-da 97 götürmýäli beýik götürümler goýsalar, onu şeýle bir soraw emele gelýär. Onu bu den näýle bolup gören adamlaryň sesini ýerde. Onu bular nirde diýip bilýär. Şeýle bir soraw dörýär. Şonuň üçin şu wagtky edilýän näýlelikleri hem Türkmenistan hökümetiniň dinleýänligi, ýerleýänligi görkezýär, hem birleşdirmeliň hem köpsüniň aglawasynyň inni gorkusundan baryp Serdar Berdimuhammedow ýa-da öňküýäli Gurban Berdimuhammedow bermän öz islan kandidatlaryna nähile bolsa berenligini görkezýär. Çünki beýik götürüm bilen gazanan bolsady, onu birek bilen bular gepleşýärler, soraşýarlar. Vay, hiç kim bermändir. O nädip onu 97 alýa, 90 alýa diýip Nurtal Hasan meter anandırıcılığı bolsun diýip 73 götürümde etmek bilen çäklendiler. Bolmasa bular men ananýan eger aktivistler bolmady bolsa, şu sosial medialardaky jedeller, gowuklar, dawalar bolmady bolsa 73 bilen çäklenmeýärdiler. Soratlaryň esasynda bular netijänem hakykata ýakyn ýaly edip görkezmek üçin etdiler mukaddiýat. Nur Muhammed Türkmenistan'daki reallıklara gelelim. Siz nägilelikleri eşitýär, hem şu nägileliklerden netije çykarýar ýa-da tankydy çykyşlardan netije çykarýar Türkmen hökümeti hem diýersiňiz. Türkmen hökümeti öňem şu nägileliklerden belli bir derejede netije çykarýardy. Ine ýadyňyzda bolsa Gurban Berdimuhammedow häkimet başyna gelende şu bilimde ýa-da beýleki zatlarda Sapar Murat Niýazowyň eden käbir zatlaryna garşy hereketler etdi. Hatda şu ýatyrylan pensiýalar dikeltdi ýa-da bolmasa neşekeslige garşy görüş elan etdi. Çağalara berilýän kömek pullaryny galdyrdy. Umuman mutbinliğin vermek diýen ýaly populistik siýasata hem gol ýapdy. Emma soňundan ýurtdaky korrupsiýanyň çuňlaşmagy bilen ne bilim reformasy başa bardy, ne beýlekler başa bardy. Indi bir Gurban Berdimuhammedowyň ogly öz prezidentligine näme wada berip biler, halka nähil gowluk getirip biler, bolmanyny başda. Şu barada näme pikir edýärsiňiz, nähili garaýşlaryňyz bar? Ýa-da ol şu öz aýdysýal kakasynyň siýasatyny üýtgöwsiz dowam etdirermi, hem daşary siýasatda hem içer siýasatda? Ýa-da käbir zatlary üýtgetmeli bolarmy? Eger Serdar Berdimuhammedow arkada siýasatyny dowam etdirse, ol ilki bilen iň uly ýalňyşlygy özüne goýberdi bolar, özüne eden ýamanlygy bolar. Çünki şu wagt indi her kim bilýär ki, her kim garaşýar täze hökümetden, täze prezidentden näme de bolsa bir zatlaryň bölmegini, hatda şol dowul yaratdylar Türkmenistanyň içinde saýlaw wagtynda. Serdar Berdimuhammedow berseňiz ýollar açýarlar, näme diýär, halkyň köp aglawa bölegi eklenjiň aradasynda. Adam diýäniň gaty bir siýasat bilen meşhur bolanok, öz günü ýaşaýyş durmuş şertler gowy bolsa, gaty bir siýasata girýän baranok, ýöne ýalňyşlygam şo taýda. Ol ýaşaýyş durmuşyň erwet bolanyna goşulmaly, gowy bolanyna goşulmaly diýilen düşünje de ýalňyş. Ýani her wagt bir siýasat bilen içgin bolup durmaly, her wagt kontrollukda alyp durmaly, raýatlar bolup. Onuň üçin raýatlaryň jemgyýeti bolmaly, guramalar bolmaly, şolaryň üstü bilen bir täsirimizi ýetirip durmaly, oňa da mümkinçilik berilenok elbetde. Şonu şu wagt daşary ýurtdaky sosial mediýanyň üstünden aktivistler edip oturýar. Ýöne eger Türkmenistan hökümeti ýani Serdar Berdimuhammedow bu halkyň köp böleginde anam ýok. Serdar Berdimuhammedow anam ýok, çünki onuň atasy Gurban Berdimuhammedow bolanlygy üçin anam ýok. Bolmasa Serdar Berdimuhammedowyň öz taryhyna ýa-da geçmişine seretsek, gaty bir garanky geçmişem ýok. Edilýänler ýaly bir biznesiň, bir işiň başyny tutupdyr, başyny alypdyr diýilen zat eşdemok. Hatda gymmat saat takanypdyr, saat alypdyr diýip eşdemok. Ýöne eger şu nähilem bolsa Serdar Berdimuhammedowyň awraýy atasyna garaňda da ýegenlere ýa belki kowarnaşyna garaňda awraýy ýokarrakda biri. Indi Serdar Berdimuhammedowyň öz awraýyny gowrak saklamak isleýän bolsa elbetde isleýänler onu halkdan gelýän, dile getirilýän, aýdylýan sözleriň hemmesine gulakka bardyp, şu kemçilikleri bir-birden gyýska wagtyň içinde, ýani 3 aýyň, 5 aýyň içinde düzüp başlamagy ýa-da düzüp başlandygyny görkezmegi gerek. Eger başlamasa onu her wagt gaýdyşmy diýäli, bu aktivistler, bu raýatlar indi öňküsýal çekinip durmaya, çünkü taýak özlerine degip dur. Özleri kösenýär sesini çykarmasa, şu indiki geplerin eýesi Serdar Berdimuhammedow bolup başlar. We hatda bu raýatlar hiç şeýle bagyşlamaýarlar. Çünkü şu wagtky seçim saýlaw özlerini meýdanyna iş bilen görkezip gazanmagyň ýerine
bu lüçenlerde, sanlıkta, hilegarlyk bilen kazanmaň ýoluna gitdiler. Hawa belki şeýtmese geçip bilmezdi Serdar Berdimuhammedow. Ýöne iýleşdirme de muňun öňüni aljak bolmady. Diýmek onda biziň ýene ýeketäk aktivistler hökmüni etjek ýolumuz käşke bolsa-da raýatlar agdyrlyk bilen şu wagt talap etsedi bu lüçenleriň ýalňyşdygyny ýa-da sanlyk saýlawyň seçimleriň netijesiniň bir kanununy halk bolup görürsedi, onda has başka netijeler alardyk. Ýöne olum bolman üçin aktivistler durmajakdyr, dowam etjekdir öňkü içine. Diýmek Serdar Berdimuhammedow ýa doğru ýola girip halkyň köklü problemalaryna çynlak seretmeli, onam gyýyska wagtda seretmeli. Ýani men tagama yeni 3 ay garaş oğlum ya gıydım. Men 3 aydan soň sana çörek pul gurutsak diýip bilenok. Oňa edil suwun gerek. Edil etkir gerek. Şonuň üçin şu meseleler, gastaga gelen meseleler gyýyska wagtda çözüp başlamasa aktivistler aýdyşymyz ýaly mundan netije bolmady. Öňe aýdyp tık diýip ýene muňa geçerler. Şonuň üçin Serdar Berdimuhammedow akylly hereket etmeli. Gyýyska wagtda halkyň problemalaryny çözmäge uğraşdyrmaly. Inni siz Serdar Berdimuhammedow şeýle etmäge ýol bererler öýdýärsiňizmi Türkmenistanyny? Sebäbi sizin öz sözleriňiz bilen aýtsak ýa-da beýleki aktivistleriň sözleri bilen aýtsak Türkmenistanyny jemgyýet ýok. Bu söz elbetde bu düşünje Ors siýasatynyň gelýär Grigori Yavlinskiň aýdýan sözi, ol Orsiýetde jemgyýet ýok diýär. Türkmenistanyny da şo käbir synçylaryň pikirine görä şo yaranjanlar ýa-da korrumpirlenen adamlar ýolbaşynyň korrumpirlenen bolmagyny isleýär. Onuň özüni batga batyrýarlar, hem öz etjek işlerini edýärler diýen pikirler aýdylýar. Türkmenistan bolsa elbetde Nebit Gazi ýurt Serdaryň häkimiýet başyna gelmegem, şo Nebit Gazi bahalarynyň galýan wagtyna, ýokarlanýan wagtyna gawat geldi. Bu ýagda ýene Berdimuhammedowyň, kiçi Berdimuhammedowyň hem Uly Berdimuhammedowyň hem uly ykdysady syýasy kynçylyga düşýäli ýagdaýa gelmegine täsir ýetirmezmi? Eger ýalňyş ýola girse, ýani halka önam berilmese, sol fanny daşary dowletlerdaky ykdysadyety güýçlü dowletlerde önam berilmese, edil häzir şolary da önam berip bilmediği meňdeş. Çünki şu wagtky seçimleriň netijesinem gün watar hiç ýelek oňaýlanok, tasdiklanok, adalatly seçim boldy diýip hasaplanok. Onu diňe gollanlar garaşly dowletleriň arkalaşygynyň synçylary we ýene şoňa meňdeş özi ýalaktarsar rejimler gollady. Eger şu ýolda ýani ykdysadyetiň düzgüni, ykdysadyetiň hereketine, kanunlaryna görä özlerini anam bermek ýoly bilen bitmeseler, çünki hemme zadyň başı anamdan geçýär. Öňe aýtdym, anamsyz hökümet ne özüni finans gollugyny tapar, ne özüni güýçlü işleşibiljek dowletler bilen ýol taýlapdylar. Şonuň üçin gyýyska wagtda şo diýdim ýalanam berilmese, elbetde krizisde da girer, pulum tapylmaz, ýene de pul gözläp ýören bolar, ýa-da Kolkataýyň ýa-da Russiýanyň beren biziň tiýmallamada bir taraplaýyn, men şunyň şu wagtdan alýan seniň başga ýoluňam ýok, başga giderek asyňam ýok diýen ýaly mejbur baha bilen işleşmeli bolar. Ýene şolaryň golasyna girer, ýani ykdysadyetdäki investisiýany diversifikasiýa ýoluna gitmeli. Onum hemme ýumurtany bir sebetde goýmaly, aýry-aýry sebetlerde goýmaly. Ýani bar ykdysady gatnaşyklaryny bir sanak dowlet bilen däl, näçe sırp dowletler bilen aralaryny gowlaşdyplar. Ina şu wagt Russiýa bilen Ukraina arasynda ykdysadyda başga çymallara ýa haritlaryň bahasyny galmany getiren bolsa, inni başkasından başka dowletden alyp bilýär. Türkmenistanyň şu wagt olar ýaly mümkinçiligi ýok. Dogry. Inni Nur Muhammed, inni şu anam meselesine geleliňde Türkmenistan Saparmurat Niýazow döwründe, Gurbanuly Berdimuhammedow döwründe izolasiýada boldy. Şo anam meselesi bilen baglykda. Ikinji tarapdan bolsa şo anamy telewiziýada ýa-da medeniýetde propagandany güýçlendirmekden gözledi. Eýsem şo Türkmen telewiziýasyna medeniýetini ýolbaşçylaryň şeýle ýokary derejede ögülmegi, Türkmenistanyň dünýä derejesinde awraýynyň bardygynyň gaýtalanmagy ýalda atlar, halkda anam döredýärmi ýa-da bir ýolbaşçylara anamy gaçyrýarmy? Ikagyz. Ol ýolbaşçylara anam gaçyrýar, üstüne de ol bir gura awraý, ýani işini oňarmayan, işini başarmajak bir hökümet başçynyň saýlap biljek ýoly bolup biler. Çünki anam diýilen zady Dünýä Bankasyndan, Halkara Pul Fondundan, Fitch Ratings ýaly guramaryň berýän bahlary bilen gazanmaly. Ýani seniň edýän işleriňe hakykatdan hem
seyredip bal vermeli. O sol guramalar şolar ýaly işler edýär. Bizinkiler bolýan diňe telewiziýanyň üstü bilen özleriniň diňe gura awraýynyň ýygyndar. Şonuň üçin men olardan ýalňyş ýola girenliklerini görýän. Eger ýene şu ýola dowam etseler, ýene biz öňe gidip bilmeýäs, öňe gidip bolmaýar. Nur Muhammed Anaýew hepdeniň zeminiň söhbetdeşligine gatnaşyp pikirlerinizi paýlaşanyňyz üçin köp sag bolun. Çok sağ olun sizlere.